Köýtenaglylar owulky ýaly halka el ýeterli erkin turizmiň bolmagyny isleýärler. Köýtennaň turizmden güzeran aýlayan owularynyň ýaşaýjylary emellarlaryň döredýän päsgelçilikler sebäpli inni girdeýiji çeşmelerini ýitirip başlanygyny öňe Yerli ýaşaýjylar Köýtenag syýahatçylyk sebitiniň emellarlaryň eýeçiliginden alınıp, owulky ýaly halka el ýeterli ýagdaýa getirilmegini isleýärler. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Köýtennagyň Saýat, Sakar, Köýtennag we Hojapil atly owularynyň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, turizm syýahatçylyk ýerine hemme şertlerdiň emellarlary gönükdirilenligi sebäpli soňky wagtlarda ýöneköy halk gelip bilmeýär. Bu bolsa Güzeran çeşmesi turizm bolan owularyň ýaşaýyşyna uly zeper ýetirýär. Owularyň güzerany şu yerlere din salmağa gelýän ýöneköy halka bagly. Köýtennagyň merkezinde 250-300 adam orunly çağılar üçin niýetlenen din salyş düşelgesi bardy. Häzir şol ýapyldy we oň deregine emellarlar tarapyndan bir myhmanhana açyldy. Täze myhmanhananyň bahasy ýöneköy raýatlar üçin elleterli bolmaýşy ýaly arassaçylyk hem ögürlükli däl. Şoň üçin Köýtennaga din salşa gelýänler 4 owadaky yerli ýaşaýjylaryň öýlerine düşleýärler. Ýöne soňky döwürlerde Köýtennag syýahatçylyk sebitiniň gorawhana degişli yerleriniň aglabasyny emellarlar ýa-da olaryň iýlen çalanlar satyn alyp, özlerine 2-3 etajly villa gurup başladylar we bu bolsa turistleriň hereketini şäklendirdi. Köýtennagyň owularynyň ýaşaýjylary häzir şol owulky çağalar düşelgesiniň gaýtarylyp berilmegini, deregine açylan myhmanhananyň bolsa yerli ýaşaýjylary hem ýöneköy turistlere peýda etmeýänligi üçin ýapylmagyny isleýärler. Biz ýokardakylardan Köýtennagda owulky ýaly ýöneköy halka açyk el ýeterli adaty turizmiň gaýtadan ýöredilmegini we gorawhanyň tebii ýagdaýynyň emellarlar tarapyndan bozulmalygyny isleýär diýip Saýat, Sakar, Köýtennag we Hojapil owularynyň ýaşaýjylary aýdýarlar. Köýtennag syýahatçylyk sebitiniň ýaşaýjylary prezidentiň ýa-da ministrleriň garnaşlarynyň dyn salşa barýan mahaly bolsa, owulary gatnawyň doly ýapylýanlygyny we olaryň daşary dünýä bilen ara gatnaşygynyň hem doly kesilýänligini görüňärler. Berdimuhammedowyň ýa-da ministrleriň garnaşlary dyn salmaga gelýärse owulary gatnaw beýlede dursun. Öýüňden çyksaň derrew ýanyňa gelip, "Nire barýaň? Näme üçin öýüňden çykdyň? Näme etjek bolýaň? Öýüňde ümsüm otursaň bolmaýarmy? Saňa näme düşündiriş berilmedimi? Bolanok diýilýän bolsa bolanok da" diýip howpsuzlyk işgärleri daşyna geçýärler. Goloýda prezidentiň garnaşlary dyn salyp gidenden welin syýahatçylyk sebitini ýapyp, owadaky halky hem hiç ýere gymylatman gaty helak etdiler diýip Azatlyk radiosy bilen habarlaşan ýaşaýjylar görüňärler. Köýtennag etrawy Lewap welaýatynda ýerleşýär. Ol syýahatçylar üçin gelim gidimli ýerleriň biri hasaplanýar. Köýtennagda tebii gorawhanalar, dağ gerişleri, gowuklar, ýyly suw çeşmeleri, şeýle-de Türkmenistanyň 3200 metrlik iň welent aýrybaba belentligi, dağ gaýalarynyň ýüzünde 150 milyon ýyllyk dinozavrlaryň ayak ýyllary ýerleşýär.